Türkiye'deki yer titreme bu yurtta yaşayan Türkmen raýatlaryna hem uly täsir getirdi. Yurtda yüzlerçe müň Türkmenistanly ýaşaýar. Bu ýagdaýda Türkmen ýolbaşçylarynyň raýatlaryna howandarlyk etjegini onlar ýylyň dowamında ilkinji ýa-da resmi derejede açyk yglan etmegi Türkiýedäki Türkmenistanlylарда hem gen galma hem de umyt döretdi. Halk maslahatynyň başlygy öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 8 fevralda Türkmen telewizionyasynda görkezdilen çykyşynda bu betbaççylygy duçar bolan adamlaryň arasynda öz raýatlarymyz hem bar, hiç ile alada etmeň Türkmen döwleti siziň her biriňiziň arkaňyzda dag ýaly durandyr diýdi. Türkmen ýolbaşçylarynyň bu wadasy Türkiýedäki türkmenleriň şu günkü ýagdaýyna nähili täsir etdi. Adatlyk radiosy bu barada Türkiýede ýaşaýan Türkmenistanly grajdan aktivisti Atamurat Saparov bilen söhbetdeş boldy. Sizde ediliş şu sagada şu häzirki purtada nähili maglumat bar, nähili täzerik bar Türkmen raýatlaryna degişli. Bilişimiz ýaly Türkmen vatandaşlarymız Türkiýanyň dürli künjeklerinde, ähli welaýatynda diýen ýaly bar. Hatda ölenleriň atlary paýlançly otyr. Şol bir sanda Türkmen hökümetiniň şu ýazak ýagny Türkmenistanyň eks-prezidenti ýagny ozalky prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow şu barada alada bildirmegi halky hayran galdyrdy. Bir tarapdan begendirdi diýsek hem ýalňyşmaz. Sebäbi şu wagtda çelli hiç bir ýagdaýda Türkmen hökümeti beýle fajigaly ýagdaýlarda özüniň barlygyny ýagny halky alada etýänligi barada hiç hili maglumat ýa bir pikir paýlaşma ýa duýgudaşlyk bildirme. Hatda şonuň bolanlygyna hem ikrar etmedi şu çaka çelli. Hakyky oňa mysal edip, ikrar etmedi, oňa mysal edip ana bizmeýinde ýara çyklady, partlady şo barada hiç hili maglumat paýlaşylmadan, ondan başga 2020-nji ýylyň 27 aprelinde Lebap ve Mara vilayetlerinde güçlü tüveley bolmagy netijesinde hatta şol habarlarda gizlep sakladylar. Edil bir halky öjükdiren ýaly ertesi gün hem Awganistana kömek uğratdylar. Ondan başga da bolýa käbirler aýtjak bolýa ol diýe ýurduň içinde bolan zat, emma häzirki yer titreme ýurduň daşynda, daşary ýurtdaky raýatlarymyzy alada etdiýe diýen soragyna da şeýle sorag ýüze çykýar. Aýagyna Ukrainada bolan uruşda hemçin sesini çıkarmadı. Ukrayna hem daşary ýurt. Ukrainada okap ýören taliplardyr, işlep ýören zähmet migrantlaryny alada etmek babatynda kelam agyz söz Türkmenistan döwlet hökümeti tarapyndan kelam agyz söz aýdylmady. Atamurat, indi bärde iki tane sorag döreýär. Siziň pikiriňizçe näme üçin Türkmen hökümeti häzir ahir soňa beýleki döwletler derejesinde betbaççylyk ikrar etmek hem raýatlaryna kömek berjegini ma'lum etmegine näme sebäp boldy? Türkmen hökümetiň birinji towal, ikinji towalym resmi derejede agdalan kömek iş ýüzünde nähili öpçün edilýär. Bizim bir zady bellememiz gerek. Diktator döwletleriniň baş tutanlarynyň iň gorkuly noktasy nokada mediadır. Mediadan gorkýarlar. Ýagny mediada şu maglumatlar, habarlar ýaýramasyn diýip, ýagny gorkan öňürtler diýen ýaly alada etdi diýip men liçni öz pikirimi şeýle beýan etýän sebäbi mediadan gorky halkyň tanqydyndan zatdan gorky. Geçen ýyllarky döwür bilen deňeşdirende häzir halkyň hakyny talap etmek metodlary giň möçberleri eýe boldy. Men şu mukady pikir etýän. Ýagny aktivistleriň we beýleki watandaşlarymyzyň hakyny talap etme proseduralarynyň hasyly diýip biljek. Problemanyň ikrar edilmeginiň fonunda iş ýüzünde Türkmen häkimetleri Türkmenistan öz raýatlarynyň şu gün aladasyny nä derejede ýerine ýetirýär, nähili işler göze ýylýar, sizde nähili maglumatlar bar? Şu çaka çelli meniň özüm yer titremeden ozal öňler bir näçe gezek Google'dan ýagny internet üstü bilen İstanbul'daky gen konsullugynyň telefon nomerini bir näçe gezekler men jaň etdim, emma aňyrdan jogap berýän ýok. Indi şul yer titremeden soň Gurbanguly Berdimuhammedow beýle çykyş edenden soň ýagny garýaçy liniýalar ýola goýuldy. Häzirlikçe halk bilen habarlaşyp durlar, maglumat alyp durlar. Bir näçe egindaşlarym bilen men şu temalarda gyzyklanyp otyr, jogap berip otyrlar häzir. Öň bu zatlar ýokdy. Nähili jogap berilýär? Jaň edildi. Siz özüňiz jaň edip gördüňizmi? Ýakynlarym jaň etdi. Men entek özüm jaň edip göremek. Näme problemaňyz bolsa aýdyň, eger şol şäherde ýaşap ýören tanyş bilişiňiz bar olsa yer titreme bolan zoolaklarında at familyalarını bize uğradın. Biz şol boyunca şonu gözläli eger adresi zady belli bolsa aktarış gullugyny diye nemedelin diye goýýarelin şo taýa zatyp mesaýçylyk ýagdaýda häzir
gürüňdeşlik alyp bary oturlar. Emma ozallar ýokdy. Türkmenistanyň häkimetleriniň beren wagdalary esasında Türkmenistanyň raýatlaryna iş ýüzünde nähili takyk, ýardym, nähili kömek berilýär. Şoňa anyk misallar barmy sizde? Yok, edil şu wagt anyk misallar yok. Ýöne men hökman suratda gyzyklanyp görerin. Sizin pikirinizçe Türkiýedäki türkmen raýatlary nähili kömege mätäç, takyk, nähili anyk ýardyma kömege mätäç, goldawa mätäç türkmen häkimetleri tarapyndan? Türkmen häkimetleri tarapyndan birinji hakykatdan hem ýok olanlar bar olsa cesetlerini Türkmenistana gowşurmaly diýip. Türkiýede ýer titreme zerarly öpat bolan eger Türkmenistan watandaşlary bar olsa şonu döwlet derejesinde resmi ýagdaýda türkmen häkimetleri ýa-da daşary ýurtda ýerleşen, ýani Türkiýede ýerleşen ilçihanadyr, konsulluklar şol açıklama etseler, ýani hakykatdan hem Türkmenistan watandaşy bolan ana şunça adam o pida boldy şol ýer titreme zerarly diýen maglumatlary paýlaşsa, Türkmenistan hem döwlet derejesinde şeýle habarlary hem paýlaşmany başlady diýip. Sebäbi biz 91-nji ýyldan bäri ýekece gezegen beýle habar hiç gawap gelmedik. Ýene de oňa umyt etdiýäs, belki şu gezek hakykatdan hem aýdarlar ana şunça pidamyz bar türkmen raýatlarynyň ana şolaryň cesetlerini ýururda uğratmak boýunça şul işleri amala aşyrdyk zat diýip belki o döwlet derejesinde çykyp aýdarlar diýip umyt etdiýäs. Elbetde halkam begener düşünýär bolsa. Ýene nähili takyk çäreleri mätäç türkmen raýatlary şugun Türkiýede. Mysal üçin öýden çykyp ýetişen olsa dokumentlary öýüň içinde galan olsa, ýagny demek şol adam dokumentsiz galdy. Dokumentlaryny düzeltmek boýunça hökmany suratda ilçihanadyr, konsulluklar şoňa goldaw bermeli. Bul bir ýaşap oturan öýünden mahrum bolan olsa, öý ýumurlan olsa, ýaşamak üçin şoňa öý tap bermek, şolaryň täbiri işläp başlap özüni ayaga tutýança türkmen resmileri öz boynuna almaly şo zatlary. Sebäbi şonuň üçin, ýagny halka kömek etmek üçin döwletden ugradylan edara işgärleri, diplomatlar şol meselelere ykjam seretmegini men dogry diýip pikir etýän.